Olýa hanym, Malika hanym hoş geldiňizler. Salam ildeşler. Salamlaşyň soň dowam ederis. Esenlikler ildeşler, hoş gördük. Tuğçe hanım, Olya hanım. Hoş geldiniz. Salam salam. Ee, Olya hanım, Olya Çaryeva sizi bugün ýörite çagyrdım. Ee, çünki bugünkü gepleşimiz häzir Türkmenistanyň içinde e, köp köp şunuň ýaly habarlar gelip duran da şonuň üçin ýa medik, medik, e, medik bolanyňyz üçin e, sizi şonuň üçin çagyrdym. E, nähili habar? Häzir Türkmenistanyň içinde sroky geçen e, etlerden, kolbasalar, e, lýaşkalardan keselçilik köpelen. E, şular hakynda, şulary gündeme çykar, şu meseläni gündeme çykaraly diýip sizem çagyrdym. E, soň ine Malika hanymam köp bilgileri bar. E, şulary aýdyp berer diýip. Häzir e, şu gepleşigimize başlamazdan öň bir sany wideo bar ýurtuň içine gelen, şu gün täze gelen, şu gün goýulan Telegram kanalymyza, Hesime kanaly. Şuny görkezip, soň şu e, wideonyň üstünden gürrüňdeşlik geçireris. Ýok, gaýtam göterip alsana, iliň, iliň zadyň suratyny alsana dogany. Ne eziz adamlar. Hawa, Bäherden etrabynyň ýoluň gyrasyndaky gowy söwda merkezleri diýip öwülýän merkezde 2024 2014-nji ýylyň gowurdagyny tapdyk. 2014-de çykan gowurdak. 2014-iň nol birinde çykan. Bu adam 2000 şorlap giden. Bu adam 2024 adamlar iýip iýip atyr bilen boldular. Ýatyrlar ana. Iş, işem ýapyldy. Bar o dolan var. Indi şuň çäresini görüp bolanakmy suragy geçen zat satýarlar. Bäherdende. Türkçe. Galkynyş restoranyň ýanyndaky getir magazynda. Ertir. Galan zatlaryňyzam barlap gaýtjak häzir bar. Ine 2014-de çykan. Ahmet Şaram ejesi bolmaly. Ee, indi şu häzir şu wideony gördüňiz. Ee, Olya Çaryýewa Malika hanym, näme diýersiz ine şu tema hakynda, mesele hakynda? Şu ine şu Türkmenistanda ine şu bolup duran zatlary biz öňdenem bilýäs muny bar. Öňdenem bar bu zatlar, köp ýyllardan bäri bar bu zatlar. Ýöne hiç e, şuň ýaly gündeme çykan ýok bu zatlar. Adamlar bilseýem sesini çykarmadan e, şuň ýaly keselçilikler ine yssyda, tym bolýa hazir yssyda ine şu ýaşkalar satylýar. Näçe ýyldan bäri duran ýaşkalar satylýar. Adamlar bilýär muny ýene şunda hem alyp iýerler. Ine e, infeksiýonly bolnisalar, çagalar infeksiýonly bolnisada geçen bir habar çykdy. Doly diýe. Kapysyna girer ýaly däl, ýagny kolidoram doly diýe e, çaga infeksiýonly bolnisasynda çagalar üçin. Indi şular hakynda näme diýjeksiňiz? Nirde bularyň sanitariýasy, nirde bularyň laboratoriýasy? Yani goşa dyrnak içinde, конечно. Munuň ýaly zat ýok Türkmenistanda. Bolsa munuň ýaly zatlar bolmazdy. Söz kime beriň? Öyle çöle siz başlat. Maňa tapawudy ýok. Kime söz berseňem, maňa söz berseň aýdyp aýdyp biljek. Bu babatda babatda gaty bir şeýle bir geleňsizlik, halatnost diýilýär-de, şeýle bir geleňsizlik bar da Türkmenistanyň içinde. Ýöne oturyp bir haýran galyp oturmaly-da. Meniň aklym alanok bu zatlary. Şol srogy gutaryp giden on dördünji ýylda çykarylan bolsa, srogy gutaryp giden mundan bäri on ýyl geçipdir. Sen kime iýdirýäň o zatlary? Sen öz halkyňa iýdirýäň. Sen halkyňy gyryp otyrsyň. Ondan keselläňden soň seň dermana puluň barmy? Şu halkyň puly barmy dermana? Sebäbi bir günde bejerilýän zat däl ol. Içi, içigeçme ýokanç keseller, içege ýokanç keselleri bir günde bejerilýän zat däl. Oňa iň azyndan iki hepde bejergi bermeli. Inkubasion periody 7 7 günden 21 güne çenli. Şoň ýaly infeksionny ýokanç keselleriň. Ýöne näme üçin şuny görmeýärler? Şol ýörite bir sanitarny nemelerden sanitarny ýörite nemeleri bar, özüniň službalary bar. Sanitarnyý služba diýlenokdy başgaçarak aýdylýar. Indi şol kontrolyny geçirmeli. Ähli iýmitleri. Esasan hem şolar ýaly iýmitleri, upakowanyý iýmitler srogy gowurdak bolsa gowurdak görkezdi ýaňy hä. Gowurdak bolsa oň srogy belli bir näçe gün srogy bolmaly oň. Şondan soň iýmeli däl diýibem peçady bolmaly ýüzünde. Çykan srogy, birem gutarýan srogy. Iň gyzykly ýeri, Öleçeri bagyşlarsyňyz, iň gyzykly ýeri hem srok goýlan ýerine ýapylan srok goýlan ýeri ýok. Şu firmanyň ady bar şurada dikkat eden bolsaňyz. Firmanyň ady bar. Gyzyl näme Täze aý. Täze aý. Hmm. Indi ýene bir geň galdyrýan zat barda, indi şu adam aldy şony iýdi diýeli. Iç geçme keselleri başlady diýeli. Kolit diýä, enterokolit diýä, dizenteriýa diýä, ol her tüýsli bakteriýalar barda, her tüýsli kokkalar bar, stafilokokk, streptokokk, salmonellýoz, Her dürli bruselýoz, ondan bul kesel ýokuşdy diýeli, ýokanç kesel. Bardyň doktora, näme boldy diýip soraýar. Nädip boldy diýýär, näme iýdiň diýýär, soraýar. E, çagaň bolsa gusup gaýtaryp ýatan bolsa. Indi bul aýdýar, şuňal gowurdakdan, gowurdak iýdik, Srok geçipdir eken, görmändiris, iýdik diýýär. Indi doktor bolýar diýer, sesini çykaranok. Nirden aldyňam diýenok. Haýsy firmaň önümem diýenok. Srogy haçan geçipdirem diýenok. Wraç şony soranok. Ýöne näme iýdiň diýip soraýar. Gowurdak iýdim diýer. Ha, boldy, bejergisine başlar. Öz işine başlar. Kapelnitsa goýar, antibiotikler eder, güýçli şirokogo spektra diýilýär-de, antibiotikleri guýar. Ondan bejergi berip başlar. Ondan soň bu analizlerini alandan soň, ýaňky analiz alýar. Meýdanyndan analiz alynýar. Ondan bul analiz san epidemiologiýada nemede ekilýär. Analiz ekilýär. Nämekä diýmäň, ol ekilýär. Şol bir hepdäň içinde gögerýär. Soň şol gögeren ýaňky neme bar? Näme Şol bir gyýçakdan neme ýady ýadyndan çykypdyr indi şoň. Çaşka Petra diýilýärmi? Şoň ýaly bir hili ady bolmaly. Şonda ekilýär, bir hepdede gögerýär. Şonuň soň analiz edýärler. Haýsy antibiotige durnukly, haýsy antibiotige durnukly däl. Sebäbi gabat gelen antibiotigi urmak bolanok. Näme üçin bolanok? Sebäbi bespolezny käbir antibiotikler, ýaňky bakteriýa bar. Şu ösüp çykan bakteriýa garşy durýan güýçli derman gerek. Indi onuň adyna antibiotiki şirokogo spektra deýstwiýa diýilýär. Şolara soň doktor saýlap, haýsy antibiotik şol bakteriýany öldürip biljek bolsa, şoňa garşy şol antibiotigi urup başlaýar. Düşündiňizmi? Şonuň ýaly kyn işi. Ony alyp şakyrdadyp bir zat edip bolanok. Ýöne seniň organizmiňde istoşeniýe bolan bolsa, hem agzyňdan hem nemeden meýdana gidip ýatan bolsa çagada, oňa sroçno şol ýitiren židkostyny, ýitiren suwuklygyny guýup durmaly bolýar. Şu analizler taýyn bolýança. Sebäbi öldürmän saklamaly-da. Munuň işi kän. Onuň ýaňky şol analiz et, analiz tabşyrýaň, barýaň, ýaňky analiziň barýar-da sen san, san e, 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 epidemistansiýa barýar, analiziň ekilýär, seredilýär. Olam soranok. Bu nirden bu ýalak otrawleniýe bolupdyr, bu, bu kesel nirden gelipdir diýip soranok. Iň erbet ýerem şolar ýaly ýokanç keseller bir maşgalada bolsa bütin bar maşgala agzalaryna-da ýokup bilýär. Onam goranmanam öwredilenok. Nädip goranmaly ýokmaz ýaly. Indi şolar ýaly kynçylyklar bar. Ony meniň pikirimçe men görýän zatlarym bul gönümel genosid. Seniň çykaran önümiň on dördünji ýylda bolsa, näme üçin ony ýigrimi dördünji ýyla çenli satyp otyrsyň? Gowurdagam şo on ýyllap, şonça ýyllap durarmy? Zaýa bolman. Özem upakowany howada yssy. Holodilnikde duran däldir-ä, morozilnikde, dogry dälmi? Bazarlarda, ine, meniň bildigim Çärjewiň bazarynda, gök bazarda lýaşkalar şuň ýaly açyk satýarlar. Açyk, soňam bir önüm, ine, et önümi, soň bir erýän wagty ikinji gezek doňdurylsa, ju atra, näme, zäherlenýär o. Ony öň bilmeýärdik. Ine, şu bizlere hiç kim ine şuň ýaly zatlary ine bir näme ýok-da, internet ýok, bilgi berilýän ýer ýok. Biz bilmeýärdik şuny. Bir gezek doňdurylan et ikinji gezek doňdurylsa zäherlenýär. Ine bäriýe Türkiýe gelensoň bizler öwrendik şu zady. Öyle çary bar. Biz aňyrda wagty bilmeýärdik. Bir gezek doňdurýas, eritýäs, soň tekrar doňdurýas, eritip ýene şuny ýaly edip e, bir mesela et holodilniýe goýan wagtymyz bir 5 kilo ýa 3 kilo goýýas, alyp eritýäs, geremiz kesip alýas, soňra tekrar goýýas ony. Ine şuny ýaly edýär. Amma gazsa onuň ýaly etseň, ene şu bir eriýän soň ikinji gezek şu zäherlenýär ki, otravit eder eken adamy. Ýani içine zäher girip. Ýöne ine şu Türkmenistanda şu zatlar ine Lýaşkalar mesela aýda er, er, eriýän wagty satýarlar. Soňra sen alyp gidýäňden ony tekrar holodilniýe goýup doňdurýaň ony. Ine şu şu ýerde näçem bir näme çykýar-da bärde. Adamlary kesel, e, ýa aýdan infeksionly keselleriniz çykýar. Soňam ine hazir e, aldığymyz habarlara göre bolnisalar doly diýýär. Ýaňky siziň aýdan zatlaryňyzy ine analiz etmeli dediňiz, e, toprak ekýärler dediňiz. Soňam e, meselene Dälle şol analiz alan alnan analiz bar. Şol çaşka Petra diýip bir steklannyý şeýleje tarelkajyk bar. Şonda ekilýär şol. Şol analiziň özi ekilýär, toprak dälle. Onuň özüniň nemesi bar. Ýörite spesialnyý židkostlar bar. Ösdürýärler şony, çykarýarlar, çykarandan soň belli bolýar. Haýsy antibiotige garşy durýar. Haýsy antibiotigi ýeňip geçibilýär, haýsy antibiotigi e, basyp ýatyrybilýär. Şuň ýaly nemeleri bar, öz ugry bar oň. Hmm. Belli bir antibiotikleriň hem görnüşleri bar-da. Her dürli görnüşi bar. Onuň sen haýsy antibiotigiň şol bakteriýany öldürip biljekdigini ýüze çykarýar, ýaňky ekilen analiz. Ana şony gysgaça şeý diýip aýdaýyn. Onda şu ine az ýurtdan aldygymyz habarlara görä her gün bir e, näme şu infeksion bolnisada çaga ölümi hem köp, çaga hem kesel hasta çagalar hem köp. Onda şunuň indi bir sorag çykýar-da, şunuň ýaly siziň aýdan zatlaryňyzy bular e, bejergi berip bilmeýärlermi? Ýa-da ýaňky aýtdyňyz ine içinden hem daşyndan e, näme suw suwuklyk çykýar dediňiz, soň suwuň üstüni dolduryp durmaly dediňiz. Şu proseduralaryny bilmeýärlermi? Bilmeýän üçin şuň ýaly ölüm köp. Näme? Geleňsizlik bar. Ýaňky halatnost diýilýär, geleňsizlik. Pul bermeseň ölýäň sen Türkmenistanda. Awa, eşitotmyz, pul bermese ýene ýakynda bir ildeşimiz Türkmenistanyň içine giren ildeşimiziň e, gürrüň berilmegine görä şuň ýaly pul reanimasiýada ýatan adama diýip pul bermeseň jübüsine jübüsine pul goýmasaň medsestranyň diýip sen diýip e, ýanyna getirmeýärler özem garamaýarlaram diýip hiç hiç bir uhod ýok bolnoýa diýip hastaga e, çaga men ýakynda ýene garyndaşlarymyzam bir çagasy kesel boldy bulam şunuň ýaly zady ýani bir adamdan eşiden bolsam inanmazdym 2-3 adamdan eşitdim Значит, dogry fakt şu. Şu cebine pul koydum, jübünisine pul koyan soň men çagam ýanyna e, girip bildim diýär. Bu ine aýdyşyňyz ýaly açyk-açyk genosid bolup duran. Bu bu zatlar bar, norma öwrülipdir. Hawa. Hawa, hemme zat pul ýany çagaň erde gynalyp ýatan çagamy, garry adamy, kesel, agyr kesel hiç e, halat diýýär, şunuň ýaly bir näme bolup duran. Sadece eliňe cep, eliňe garap durarlar. Kim bolsa bolsun yani. Yani Türkmenistanyň içi men hiç e, näme edip bilem ýok bunu. Men gelenime 7 ýyl boldy da bunun ýaly däldi. Häzir gel oturan habarlary eşidip haýran galýan adam. Bilmem ne nähili oldu Türkmenistanyň içi. No. Soňam ýene bir zat ýaňy başda aýdyp geçdim-de şu ýerde, e, öňem bar şu zatlar dedim. Bilýärdik dedim şu e, şu laşkalaryň otrawlen e, nämesini bozuk srok geçen. Soňlar ene su sulun näme etler bar, sulun. Bir keýikmi bir näme näme diýerler şunuň adyny ýadymdan çykdy. Sugun. Heh, sugunyň etleri, näçe ýylky etleri ine ýaly rulo edip satýarlardy bizde, gök bazarda. Şuny oçura durup alýardy adamlar. Kesip-kesip doňdurylan etler. Şu etlerem ine sury näçenji ýylyň etleri diýýärler. Şunam bilýärdik bize. Ýöne informasiýa berer ýaly ýerimiz ýokdy. Kime aýtjagymyzy bilmeýärdik şu zatlary. Ýöne indi ildeşlerimiz sag bolsunlar, şunuň ýaly ine artyk gözleri açylyp başlady. Indi kime habar bermelisinem bilýärler. Birazjyk bolsa hem näme bar-da, adamlarda bilgi, düşünje gelip kellesi işläp başlady. Ine şu ildeşimiz, çünki şu wideodaky ildeşimiz şuny açyp görkezip oturýar. Ine surawy geçen ine adamlara atrawiç edýär. Özem ady belli dükanda satylýar diýýär. Ady belli. Näme ýerem dikkat çeken ýerem şu. Bir de bu Täze Aý diýen firmasy hem ady belli. Halal kolbasa, halal etler satylýan firma, çykarýan firmalar. Ine şu hakynda ine Malika hanyma bir söz bereli. Köp informasiýasy, bilgileri bar şu Malika hanymyň başyndan geçiren zatlaryny aýdyp bersin. Söz bereli Malika hanym size. Sag boluň Tuğçe hanym. Häzir Ogulnur hanymyň aýdyp beren gaty gyzykly zatlar aýdyp berdi. Aslynda şo medisinada bolmaly zatlary, ediläýmeli zatlary aýdyp berdi welin ol täze Türkmenistan üçin gaty geň zat olar, o zatlar. O erteki ýalak diňlärler. Türkmenistanda hassanalarda enjamlar ýok. Hassa ilgi ýok. Diňe pul, puluňa seretýär. Garyprak, ýyrtykrak eşikli barsaň seni diňlänoklaram. O zatlar men on ýyl mundan öňem görüp, eşidip ýören zadym. Indi şu ýaňky gowurdak meselesine gelsek, iň biziň indi bärde ünlü diýýär-de, meşhur markamyz-da Täze Aý, halal, Täze Aý hasam gremit edip ýören Türkmenistanyň içinde. Şo marka ine aýdyp bersem on ýyl, on bäş ýyl mundan öň Aşgabatda biz işledik. Gypjagyň mallaryny bakdyk. Öňem bir gürrüň edipdim, iri şahly mallaryny bakdyk, hojalyk bolup. Onsoň ony o firma dagapdyr. Onsoň muny alan adamam şony üstüni doldurjak bolýar. 400 näçe sanak mal ýok eken, ýok edilen. Onsoň oň ýerini, öwezini dolmak üçinem elbetde öňki ýalak sagdyn, semiz mal alyp bilenoklar-da, diňe zolýator getirýärdiler. Zordan duran skelet mallar gelýärdi. Olaram dörröw birki günde gaýtmak bilen bolýar. Halallap ýetişseň-ä ýetişýäň, halallama ýetişmeseňem haýsy birine ýetişjek, ýöne getireni ölüp ýatyr. Onsoň biz muny ölenlerini neme etdik. Ay şu Malik hanım bagyşlarsyňyz bir minut bir soragym bar. Näme üçin ölýärler? Sebäbi näme? Näme kesel keselçilik hastamy mallar ýa-da hormy, açmy? Hor, hor, zalýator diýenlerine hor mallar. Mümkin ony biz indi çopan-da biz, biz ony kontrol edip alybilmeýäs. Mysal üçin men senden mal alsam, Şuň durumy nähili diýip injeler. Öz hojalygym üçin alan. Biziň o taý goşulmana-da hakymyz ýok. Alýan başga, biz diňe seredip berýäs. Ynha pylança mal getirdim diýip goşup gitýär sürä, ýöne ölüp ýatyr. Onsoň, aý sanjymam edilýär arasynda welin Sanjym edilse o-da ýene-de bir neme-dä, sanjym edilen mal ölse, oňam etini iýmeli däl-ä sen. O taý bir iňňe sanjyldy, ukol goýberildi, ol näme etjek, nähili täsir etjek saglygyňa. Onsoň bir obadan uzakrakda çukur gazyp, gömüp, şo taýda ýakaly diýdik. Şo çukura taşlap, Ýakaly indi maslygy benzin dök. Maslyk da oň çüýrese-de howadan wirusy ýokuşyp bilýär bakterileri. Ondan şeýdip zadyna şo başlygyna habar berýärsin ha şeýdip mal öldi, ölüp ýatyr bulary ýakjak bolýas diýsek, waý ýok ýok ýakmaweriň elläýmäň. Ýok ony baryp ertir oglanlar alyp gaýdar diýip Aý ondan ertire çenli üstüne tagta tugta atyşdyrdyk, üstünden klýonka ýapdyk, oň üstündenem daş-paş okladyk. Indi haýwanlar neme etmesin. Bizem ine malyň öldümi, ölmedimi, belki biz satdyk, bizden şübhelenmesin diýip, şoň aladasyny etýäs-dä. Ine sanaw geçende-de çopanlarda şon ýaly etýärler, kellesi, dört aýagy hökman görünmeli. Onam biziň başymyza bir töhmet bolmasyn, bulam siz özüňiz satyp iýipsiňiz dänim öldi diýýäňiz diýmesin diýip, muny şeýdip üstüni basyryp goýduk. Ana ertirligi gelip Täze aý firmaň maşyny ýükläp-ýükläp alyp gitdiler, bal ýaly edip. Onsoň soradyk, Buny näme etýäňiz, bu maslyk öldi, ol bir gije holodilnikde durmadyk et nähili zaýalanýar? Ýa ine bir naharyň galsa derrew sowansoň holodilnige goýýaň. Bolmasa zaýa şony iýibilmeýäň-ä. Ol durşuna hakyky maslyk, haram öldi. Bir maslyk bir gijede daşarda galdy, bekledildi. Şony alyp gitdiler kolbas, kolbasny seha bu diýip. Oho, bular ýaly zat gömülermi, ýakylarmy diýip. Onuň şodur, şodur täze aý diýen zatdan hiç zat iýesimiz gelmedi, iýmeýäsem. Däwşe şo maslyklar göz öňüňe gelip dur seň. Onuň aý bir goňşy-golamlara ýanyna aýtdyk welin, waý ony geň görme, eşek ölse-de alyp gidip durlar diýdi. Ol-a düýnki ölen mal eken diýdi. Biz diýdi, bir zat ölse, biz-ä özümiz jaň etýäs diýdi. Habar berýäs diýdi. Jaň edip o taýda şo wagt telefon ýok, mobilni telefonlar diňe o başlyk adamlarda bolýar. Oň-muň bilen habar etýäs welin derrew gelip alyp gitýärler diýdi. Ana şon ýaly onsoň Täze aýyň zadyny ony ünlü marka edip dünýä ýüzüne gremet eder ýaly zady ýok oň seretseň ana tapawudy beýleki markalardan maslyklardan ýasalýan önümleri berýär halka. Onsoň ine ýaňkynyňam 2014-de çykarylan ol on ýyllap, on ýyl üstünden geçen zat, ony halka iýdirmek, tem bolýa o zadynyň srok godnostynyňam üstüne bir zatlar ýapyşdyrypdyr-a. Gizläp, ol ýörite iýdirilýär, meň pikirimçe. Ýör, hemmäňem pikiri şol. Sen şony madem gizläp iýdirýän bolsaň, üstünden etiket ýapyşdyrýan bolsaň şo srok godnostynyň, öldürmek üçin etýäňdä halky. Iýsin, zäherlensin, bu-da genosidiň bir görnüşi, bir ýoly, bir usuly. Başga hiç zat däl. Şu Halal diýen firma bar. Şunuň kolbasalaryny, etlerini, ýa gowurdak bolsun, kolbasa bolsun, önümlerini halal diýip alýarlar. Ýa halal diýip satýarlar. Türkmenistanda iň halal satýan kolbasa önümleri, et önümleri diýip satýarlar. Ýöne ýene siziň azy aýdyşlyň, aýdyşyňyz ýaly bu hiç-de halal däl. Ýa haram ölen malyň etinden bolsa. Bir sadece sizden däl, muny köp ildeşlerimizden duýduk-da. Ýöne bular şuny ýaly ekrana çykyp aýdyp berseler gowy bolardy. Köp köpüsi aýdyp bermeýärler. Ýöne ine siz sag boluň. Ine faktlar bilen çykyp nirde bolanyny, nähili bolanyny aýdyp berip otyrsyňyz. Ýöne köp bilen ildeşlerimiz köp munuň. Bilýänler gaty kändir. Türkmenistanyň içinde-de daşynda-da bardyr. Indi şu taýda kommentariýalarda haýyş sizden bilýäniňiz aýdyň ýazyň sebäbi bir adam bilse iýmese şony zäherlenmese öz ildeşiňize öz ýurtdaşyňyza ullakan etdigiňiz kömek bolar. Ine hassahanalar dolup dur diýäý. Garyp halkda pul barmy? Pulsuz halk ölmelimi? O doktora barsaňam waheý sen kesellediňmi diýip saňa hökman ugruňa seretjek bolup duranok seň jübüňe seretýäler. Jübüňde-de it uwlaýan bolsa sen hiç kime gerek däl derkar däl. Ölüp gitýäň şo taýda. Şoň üçin ullakan haýyş sizden ine diňleýjiler şu kommentariýalarda ýazyň habar beriň. Iýmesinler başgalar zäherlenmesin şu firmaňam kimdigini bilsinler. Näme iýdirýär halka. Biz iýýäs biz zäherlenýäs halk halk. Ine şu taýda Ak Saraýda ýene bir wakany gürrüň bereýin. Kolbasa, warýony kolbasa, ýene köp zatlarymyz satylýar. Indi hallamyza çenli geldi, garaöýümizem getirip berseler, onsoň oturyberiň şu taýda gitmäň ýurda. Şo manyny berýär-de. Dört-bäş ýyl mundan öň şo taýdan bir zatlar-a aldym. Almana bardym. Şonda bir aýal aýtdy, gürrüň berdi. Waý, şu täze aýyňkyny bal edip iýýäler-dä, gyýw diýdi. Hä, soň men indi öňem bilýän-dä içimde, gepletdim ony. Hä, näme üçin diýdim, bu meşhur neme, ady belli marka, näme iýmän diýsem, waý, ýog-eý diýdi. Goňşymyň diýdi, düýesi öldi diýdi. Onuň muny diýdi, waý, muny maşyn getiräýmeseň, süýräp äkitmesek, bu bolmaz goňşy diýipdir muny, hany hiç kim göterip bilmez diýipdir. Şeý diýsem diýýä, ýok, men maşyn çagyryp ony süýredip nirä, häzir gelip derrew alyp gitýärler diýipdir, seredip dur diýip. Soň jaň etdi diýýä, täze aýyňkylar gelip alyp gitdiler-dä diýýä. Waý, sizden zat diýip bolmaz-eý, diýip, ýakamy tutdum, diýýär. Bir ýaşuly aýal gürrüň berýär. Şu kolbasalary iýäýmäweriň, gyzlar. Alaýmaňam, iýäýmäňem, diýip. Şu düýesini gözümiziň öňünde gelip maşyna ýüklediler. Alyp gitdiler, diýýär. Hamyny sypyryp, hamyna nemä beripdirler eýesine. Pulunam sanap berdiler, diýýär. Ine, maslyga zyňandan-a gowudyr diýip, diýýär, ujypsyzja pul eline berdiler. Alyp galdy diýýär. Ine, şony indi aç-açan, ony gizlänoklar. Ine, şu geň galdyrýan zadam, gizlänoklar. Gözüň öňünde maslygy alyp gitýärler, şu kolbasny sehe tabşyrýas diýýärler. Diýmek, ertir sen şundan alyp iýip ölýäň diýdigi bolýar şo ýüzüňe. Şo bolýar, ana, bir zat etse gizlin edilýär, onda bilmeýäň, şübhelenmeýäňem. Bular gönümel. Eşek ölse-de ýygnap gidip otyrlar diýýän, şo biz mal bakan obamyzdakylar aýtýar, sen ony göläne geň görme diýýär. Olaryň her kim, ine biziň halkyň bir geň zady bar. Jübüsine 5 manat düşdümi şuny aýtmaýar. Şony şo wagtlar ýaýmaly, aýtmaly, şuny ýalak etýärler, iýmäň şundan, ynha maslyklarymyzy alyp gidip durlar diýip. Olar begenýärler. Bagyşlarsyňyz, sadece o däl, o däl. Men size bir zat näme edin-de aýdyp berin. Ine, Çärjewiň gök bazary bar. Çärjewiň gök bazaryna girseňiz, kasap, kasap ýerleri bar. Ine, e, pul dediňiz, az pul berýärse, sesini çykarmaýar dediňiz. Ine, e, şu kasaplardan ine balyk önümleri bar, e, et önümleriniň her hiline iç, iç nämeleri satylýar. Iç organlary. Şu ýer bar, soň et satylýan ýerler bar, kolbas e, satylýan ýerleri bar. Şulardan e, yani günde näçe e, hepdede näçe gezek yani nämesini bilmeýän re, e, rejimini ýöne şulardan sanitarny e, sanitarny inspeksiýalar gelip pul alyp gidýärler. Pul töleýärler şular. Ýöne näme üçin şu sanitariýa şular şu etlere şu çüýüm basyp ýatýarlar. Grýaz näme? Ýani girseň ýaňky iç e, aparat ýere girseň, e, ýani isinden durup bilmeýäň. Hemme ýeri çüýüm basyp ýatan, grýazny kan hemme ýer. Şulary görüp-de, sesini çykarmy puluny alyp jübüsine koýup gidýärler şu sanitarnylar. Hawa. Şörden şu adam yani halk şörden gelen adamlar şörden et alyp yiyorlar yani içki aparatla balık alıyorlar, kalbasa alıyorlar. Ýöne şular hem görmeýärmi? Bizler hem siz bizler hem yaşadyk. Indi indi men hazır şu zatlary näme edip başladım da görüp gözüm göz yetirip başladım. Ne bärde Türkde hem şunun ýaly. Türküň hem kasap kasaplaryna girsen Türkiýede hem şunun ýaly grýazny ýerler. Ýöne Türkmenistanyňky ýaly däl ýene-de. Biraz bolsa sanitariýa bar. Ýöne Türkmenistanda hiç ýok. Bazarlarynda satýarlar etler. Şuň ýaly ýerlere goýýarlar. Alyp ine şu tagta çapylýan ýer bar. Şöyle bir gezek çapan soň ikinji ertesi gelsem şöyle çün syçýar. Çün gonýar şöyle. Şunu ertesi gelip ýene et çapýarlar şurada. Hiç bir sanitariýa, hiç bir nämesi ýok arasaçylygy. Şu taýda men ýaňky sözüň üstüni ýetireýin. Düýn öňňunlukda men bir şaşlyk bişireýin diýip, men özüm bişirýän-de, gowy görýän daşarda şaşlyk bişirmäni. Ondan eti bölekläp, bölekläp indi marinowat edeýin, üstüne sogan zat dograp, uksus zat goşup marinowat edýän-de. Ondan beýläme öwrülip sogan alýançam bir ýerden gök siňek bar-a, ýaşyl, arkasy ýaşyl gök siňek. Ine şu ähli infeksiýalaryň gatnadyjysy. Ýaňky gatnadýar. Aýaklary bilen gonan ýerinde. Ýaňky başga ýerlerden gatnap ýörýär-dä, o tualetlerde-de şo siňekler bolýar, başga ýerlerde-de şo, musorlarda-da şo siňekler bolýar, arkasy gök siňekler. Onuň ýaňky bir ýerlerden aýna çykmy bir ýerden giripdir-de, giripdir-de şo ete gonup, men aňrym bakyp sogan alyp Arassalaýançam eýýäm gonup, kowup ýetişdim ýöne uçup gitdi welin, soň bir seretsem, ýaňky ýerde kiçijik liçinkalaryny taşlap gitdi. Etiň üstünde dur özem. Owunjak, akjyk, kiçijek, edil bar şu bir iňňäň, iňňäň ujy bolýar-a şeýleje, iňňäň uçjagaz ýaljak, şunuň ýaljak liçinkalardan dolduryp gitdi. Men kowup ýetişdim ýöne yzynda galdyryp gitdi. Şony Gök siňekler edýär. Hemme ýerde gatnadyjy, infeksiýanyň gatnadyjysy. Şoňa watandaşlaryň üns bermegini isleýän. Onuň bu ýaňky eti ýuwup täzeden ýuwup üstüne uksus guýup, ýuwup, ýuwup aýyryp, elim bilen bor gowy arassalap, ony iýer ýaly etme, ýüregiňem bulandy ony göreniňde bar-a. Ýaman erbet boldum. Ondan täzeden uksusa batyryp, arassalap, ine şeýdip, ony sanitariýa ýaňky ol mäs kombinatlarda edilenok-a o zatlar. Ine şol antisanitariýa bolan ýagdaýda epidemiýa başlaýar. Hawa. Büs-bütin epidemiýa başlaýar. Esasanam şu wagt tomus wagtlary şo siňekleriňem ýaňky liçinkalaryny daşaýan wagtlary-da. Ine şuny watandaşlaryň üns bermegini isleýän. Birem çagalaryňyza iýmit berýän bolsaňyz ýa çüýşeden mama berýän bolsaňyz, çüýşeden süýt berýän bolsaňyz, şo çüýşäň ujuna, daş-töweregine siňek gonup giden bolsa, şonam sizem görmän şo durşuna çagaň agzyna soksaňyz, Ine, gutardy şo taýda. Şo ýerde şo günüň özünde çagada eýýäm infeksiýa başlaýar, temperaturasy galyp, içi geçip. Ine, bu zatlar men bizi, biz indi ol bir professional bu ugurdan bir neme adamlar däl-de, aýdyp oturmaly bolýar. Şonda-da ýene-de gelip-gelip biz aýtmaly bolýarys-da. Türkmenistan wraçlary näme üçin bu zatlary aýdanok? Pasient geldimi, sen şoňa düşündirmeli. Ýa-da irden Wraçlar obhod geçýär. Bir palatada dört adam ýatan bolsa, sen şulara girýäň, irden hal-ýagdaýyny soran wagtyň leksiýa geçmeli. Bäş minut wagtyň galýar. Şu meň şu wagt gaýdan zatlammy aýdyp, gaýtalap berse, şunam serediň, muňa-da serediň, seresap boluň, ýuwman, hiç zat bermäň. Hawa, bir daş-dişde çaga çüýşeden mama berip oturan bolsaň, bir ýerik öýe girip çykmak üçin sen şoň üstüne setkamy, marlymy bir zat ýapyp gitmeli. Şo çüýşä açyk durmaly däl. Ýa üstüne kruşka düňderersiň, ýa başga bir zat edersiň, şony ýapyp gitmeli üstüne. Göze gözegsiz goýmaly däl. Şoň üçin şu zatlary men duýduraýyn diýdim. Seresap boluň diýen. Hawa, men ine şu ýerde ýaňy şu Malika hanymyň aýdanlaryna birazjyk hazir ýadyma düşdi şu bir wagtlar ýaşanan zatlar-da, indi indi adam şu gep gepi açar diýerler ýa bizlerde. Durup durup ýadyňa düşýär. Ine şu näçenji ýyl desem, dogsanyň soňy, ikimiňinji ýyllaryň başlary-da. Ine şu Hiwinkada, Çärjewiň Hiwinka diýen ýerinde mes, mesnoý kombinat bar. Bardy, öň bardy. Häzir ýok. Soň şu bozulan soň ýykyldy. Ýagny fabrika, mesnoý kombinat ýykylan soň şuny işçileri her kim öz öýünde etleri satyp başladylar. Soň indi men muňa näme desem, swidetel boldum deýin. Bolan zada. Ýöne şu wagtlar indi eşidişime göre, indi eşitdim ýöne gözüm bilen görmedim, eşidişime göre şu Uralkadan et alynyp, farş farş çykaryp, köfte edip mekdebiň öňünde satýan ekenler. Soň indi soň soň birazjyk wagt geçenden soň öwrendim ki, o etler ýaňky Malika hanymyň aýdyşy ýaly ölen malyň eti etlerinden alyp şuň ýaly mekdepde okuwçylara satýan ekenler köfte. Paket edip satýan ekenler. Şuňa men näme boldum, swidetel boldum şu zada özüm. Uralka diýen ýerinde mes kombinatda işleýän işçileriň öýünde satylýarmyş şular. Şu dogsanyň soňy, ikimiň başy, ýöne häzir dan vremya barmy ýokmy ony bilmeýän. Ine şu wagtlaram bar eken şu zatlar. Ýöne o wagtlar bizler çagadyk, ýagny çaga däl-de, ýagny ýaş, bilmeýärdik bu zatlary. Ine indi indi hazir ine şu zatlar çykyp, şu zatlar aýdylyp başlansoň indi indi kellemiz işläp göz ýetirip başladyk-da bu zatlara, bolan zatlara. Şu zatlary bilenler, şu zatlary şu ýerde ýaşaýanlar, şu kombinatda işleýänler, dogrudanam şu zatlara şaýyt bolanlar çykyp şunuň ýaly aýtmaly. Häli çenli eger bar bolsa, diswitin bar bolsa şu zatlar, ýagny adamlaryň üstünden ýagny bir sürü keselçilik ýaýradyp adamlary dogry gönüme göni ölüme iberip otypsylar. Eger bar bolsa şuň ýaly etleri saty ölen malyň etlerinden kolbasa, şuň ýaly ýaňky aýdyşym ýaly kotlet edip çagalara. Ine şu 18-nji Hiwinkanyň 18-nji mekdebiň öňünde satyldy şu zatlar. O wagtlar mamalar oturyp, öňler stolowyda zatda muň ýaly zatlar satylmaýardy. Mamalar oturyp, şuny hatar oturyp, şuň ýaly zatlary satýarlardy öýünde bişirip gelip. Tuğçe hanım men bir zat belläp geçeýin şu taýda ýene ýadymdan çykmanka. Esgerlere ýaňy näme ullakan sugunmy keýikmi? Aha. Şoň ýetmişinji ýyllaryň peçazy bar diýýär üstünde. Içinde powar bolup işlän oglanlar gürrüň berýär-de. Şuny diýýär, et diýip begenýärdik diýýär. Ýöne etiň hiç hili lezzeti, tagamy çykmaýardy diýýär. Sebäbi diýýär, ony näçe gezek gaýnadyp, gaýnadyp dökýärdik diýýär. Ýetmişinji ýyllaryň peçazy bilen gelýär diýýär sugunyň eti. Ol ýetmişinji ýyl Gyň zadyny şu wagt iki müňünji ýyllar ýigriminji asyrda iýdirip bormy birine. Ine biz gulluk etmäne esgere gitdi oglum diýip begenýäs hä. Şolar bilen indi buýsanýas, gurur duýýas. Meň oglum watan gorýar diýip. Ýöne seň ogluňy watan şu watany ýöretýänler öldürip otyr. Ýetmişinji ýylyň zadyny iýdirip bolarmy? O çagalar onsoň şo taýdan sagat gelermi? Her hili keselçilige gospitallara doludyr. O taýda-da idili bir seretýän ýok, ideg etýän ýok. Bizde benimsemek ýok türkmen halkynda. Benimsemek ýok. Samimiýet hiç absolýutno ýok. Şu benimseme bar bolsa, meň çagama edilse şu zat nähili bolar diýen ýa-da maňa edilse şu zat nähili bolardy, men nähili duýgy, nähili reaksiýa bererdim, şo zatlary pikirlenmeýärler hiç. Empatiýa ýok, empatiýa şu benimseme. Milliýetçilik ýok bizlerde. Ah, hakyky milliýetçilik hiç ýok, milliýetçilik bolsa öz milletini gyryp ýöremezdiler. Şu çaga meniňem çagam, şu esger meniňem esgerim. Şu şunuň ýaly bolsa meniň watanymyň esgeri, meniň watanymyň çagasy dep, ýagny şunuň ýaly bir e, iç duýgusy, şu milletçiligi ýok-da. Şunuň üçin hem şu zatlar bolup duran. Ine siz hazir e, esgerlikde dediňizde, dogrymy soldat bolup giden wagtda şunuň ýaly etleri ýedirýär, ýedirýärdi. Bir wagt ýadyňyzda bolsa, öňräk bir gepleşiklerimizde sadikde işleýän bir ildeşimiz gürrüň berdi. Sadikde şunuň ýaly etleri özi işlän soň ýaş bilýär şu ýerde şu zatlary stolowyna bolup geçen zatlary. Ýani et gaýnan wagty isinden durar ýaly durar ýaly bolmaýardy. Näçe gezek gaýnadyp suwuny döküp ýene priprawalar e, goýup soň nahar bişirýärlerdi dep aýdyp beren ýadyňyza düşse. Ine sadece uly adam ine askerler uly ýaşda indi bu e, asker nemesine ýeten a çagalaram şuň ýaly bolup edip otuplar sadikde. Sadik çagalary. Şu men bir üstüne ýetirip geçeýin ýa ýetir ýetireýin ýaňky zadyň. Köne etler üstünde 70-nji ýyllaryň peçady bar diýýäňiz-ä. Bulara neme hökümet tarapyndan käbir produktylar gos rezerwe goýýarlar. Rezerw, gos rezerw diýilýär-de. Государственный rezerw na sluçiý, na всякий sluçiý. Ýöne şu gos rezerwleri täzeläp durmaly. Her 5 ýyldan goýulýarmy, 5 ýylda srok geçdimi zyňmaly ony, halka bermeli däl. Gosrezerw diýilýär olara, na wsýakiý sluçiý. Şony türkmenler görýäňizmi? Başga milletler biljek däl, başga ýurtlar. Ýöne türkmenler şony zyňanok eken, gördüňizmi, ýetmişinji ýyllaryň peçaty bar diýýäň. Bu bir katastrofa, buň özi katastrofa. Ol ýaňky gosrezerwler katastrofa bolan ýagdaýynda ulanmak üçin diýlen produkty. Rezerw durýar. Ýöne bunuň bermek, şuny musora taşlaman halka bermek özi katastrofa. Düşünýäňizmi? Güleçarýa o etler bunkerde durmaly, dogrumy? Bunkerlerde saklanýarlar. Na çrezwyçaýny sluçiý diýerler. Dogrumy? Hawa. Ine, bizäniňkiler şuny hem az ine şu ýaňky gepleşigiň başynda aýdyp geçdim ya gök bazarda şunuň ýa rulo etler satylýar diýip kesilip kesilip. Ine şu etler şu. Peçatly bilen, peçaty bilen satylýardy. Şuny hem basa basa edip, şuny hem basa basa edip oçura durup näçe sagatlap oçura durup alýardy adamlar şuny eti. Ogulnur hanyma bir soragym bar. Indi Ogulnur hanym, şu rezerwde durmaly diýýäňizde, bir kyn nimede ýer ýat. Ýöne şony belli bir srogy möhleti bar bolmalydyr. Şeýle dälmi? Men aýdyp geçdim, hä, hawa, şu wagt 5 ýyl, 5 ýyldan şu soň şu etleri iýmek bolanok zyňmaly musura. Gosrezerw diýilýär oňa. Ol şo duran 5 ýyllap durýar. Katastrofa bolanok, şol etler zyňylmaly 5 ýyldan soň. Konserwa bolsun, tuşonka bolsun, ýa doňdurylan ýaňky etler bolsun, bularyň hemmesi 5 ýyllyk srogy bar. Soň zyňylmaly. Ýöne näme üçindir türkmenler görýäňiz, siz aýtdyňyz, özüňiz aýtdyňyz-a, 70-nji ýyllaň peçady bar diýip. Hawa. Ine, şol zyňylmaly etler gaýtalanyp gelip, ýene-de türkmenlere iýdirýärler. Katastrofadan beter munda Türkmenistanyň içi. Hawa. Men aýdyp otyryn-a, şol etler katastrofa üçin saklanýar 5 ýyllap, katastrofa bolanokmy? Gülala-güllük, asuda asmanmy? Şony musora zyňmaly. Ýene täzeden rezerw gaýt, rezerwi ýene-de doldurmaly sveži produktadan. Ýagny sveži konserwalardan, tuşonkalardan, gerekli ýaňky iň wajyp nemelerden doldurmaly. Ýene-de şu rezerw bar, gosrezerw ýene-de doldurmaly, gaýtalap durmaly her 5 ýyldan. Ýöne görýäňizmi, siziň aýdýan 70-nji ýylyň peçady diýen men geň gördüm ony. Meniň aýdanym Türkmen halkynyň bahasy ýok. Ine şuňa göz ýetirdim. Suw hem bizden gymmat. Şo maslyk bizden gymmat. Şolaram bir baha etýär. Ýöne halkyň hiç hili bahasy ýok. Ýa gaýdanym 8 ýyl mundan öň bolan zat ine bazarda oçura durup satýarlar eti dedim-ä, alýarlar dedim. Häzir häzirçe ine gelip gelen adamlardan sorap durýas ildeşlerimizden halaça bar şu etler diýe, satýarlar diýe. Indi şu wagtly 30 ýyl ýani geçen bolsa, 70-nji ýyl. Häzir näçe ýyl bolady? Näçe ýyl? 50 ýyldan hem köpräk boldy o ete. 50 ýyldan hem köp bolýar. Ýöne şony şol rezerwleri zyňmaly adamlar bar-a. Şony ýörite şol zyňmaly adamlar bar, şony boşadyp, içini boşadyp täzeden doldurmaly ýörite otwetstwny jogapkär adamlar bar-a. Bular görýäňmi, pul işleýär-ä bular. Zyňylmaly, musura gitmeli harytlardan pul işleýärler. Hawa. Şimdi men aýdyn, nirde bu döwletiň sanitarny laboratoriýalary? Nirde bular? Bu taýda men görýän zadym bar, neme görýän? Biznes görýän, biznes. Meselem, ýaňky Zyňmaly harytlary zyňmaýan jogapkär işgärlere satyp pul edinýär. Ol zaýa produktylaram adamlar iýýär. Adamlar iýensoňam bolnisa düşýär. Bolnisadaky doktorlaram oň üstünden pul gazanýar. Ýaňky bolnolara ýazylýan dermanlar bar. Getir diýýär plan derman, ony getirýäň, ony apteklerem pul gazanýar. Bul şeýle sikl gidip dur, pul gazanýar. Hemme edara aýlanyp dur, adamlaň üstünden şeýdip pul gazanýarlar. Aptekçysam, doktoram, sanepidemstansiýasam, bul ýaňky rezerwdäki, skladdaky satylýan, getirilýän etlerem, porsy etlerem, bu satýanlaram, ýaňky täze aý bar, olam şoň içine girýär. Şularyň hemmesi şeýdip aýlanyşyp biznes edýär bir-biri. Ýöne ortada kösenýän kim? Ýene-de halk. Ýene-de halk. Buňa näme diýilýär başgaça? Genosid diýilýär. Birleri ölmeli, birlerem pul gazanmaly, baýamaly. Görýäňizmi? Hany deňlik? Hany siziň asuda asmanyňyz? Hany siziň gülala-güllük nemäňiz? Hany siziň arkadagyňyz e, neme ar, neme näme oň ady? Arkadagly serdaryňyz. Ýa. Nirde olar? Näme üçin bularyň üstüne garalmaýar? Döwlet hany? Ýok döwlet. Döwlet ýok. Türkmenistan diýen ady bar diňe kartaň ýüzünde. Türkmenistan diýip kartada ady bar, ýeri bar, ýöne döwletiň özi ýok. Döwlet ýok. Görkeziň bize döwlet bar diýip. Döwlet adam üçin diýen şygry bar sadeje. Munam göz etmek üçin goýýarlar muny ýaly uly edip ýazýarlar döwlet adam üçindir diýip. Ýöne aslyna astaryna garan wagtyň hiç bir döwlet dedigiňiz hiç adam bilen işi ýok, halky bilen işi ýok. Halky bilen işi bolsa bu zatlar bolup geçmezdi. Hemme zady, hemme edarasy kak položno işlerdi. Ýöne döwlet adam üçin değil gynansakda. Hawa, dogry aýdýaňyz. Bu ýerde bizler hazir sadece iki sany firmanyň adyny bellep geçdik. Täze Aý we Halal firmasy diýip. Ýöne onuň ýaly bu bular ikisem ady belli Türkmenistanda. Öyle çarywa. Ady belli firmalar. Näme näme gazananlar? Näme diýerler? Premiýa gazanan firmalar bular. Ýöne ady bolmaýan şuň ýaly kiçi firmalar bar. Onlaryňky-de hiç barar ýaly däl. Bu kolbasasynyň içine tualetni bumagalarmy, içine musurlarmy, näçeli gurtly ýakynda geldi habaryňyz bolsa telegrama öňräk bir az bir näçe aý mundan öň. Kolbasanyň içinden gurt çykdy. Hawa. Hawa, hawa gördük. Gören bolsaňyz, ine, şu kiçi firmalar, uly firmalar şunuň ýaly edip duran bolsa, kiçi firmalardan biz nämä garaşmaly? Soň bu halk adamlar, Türkmenistanyň içindeki adamlar näme ýesin? Näme ýemeli? Bu halal, soňam ýaňky Täze Aý firmanyň etleri, et önümleri gymmat. Gymmat satýarlar. Aňsat-aňsat, ýagny aýlyga işleýän bir maşgala gidip şundan alyp ýep bilmeýär. Ancak ine bizeriň ýaly türkde işleýänler pul ugradan wagty alyp ýemeseler aýlykdan alyp ýep bolmaýar gymmat etleri. Näme üçin nämemiş halal halal firmanyň etimiş. Ýagny kolbasasy. Ýöne aýlyga işleýänler ine aýda ýylda bir alyp ýesiň gelýär janyň çekýär kolbasa kolbasa önümlerinden. Şuny ine arzandan alyp ýen wagty bunuň ýaly içi tualetni bumagadan dolan bolsa, içi musurdan dolsa, her zat çykdy, içi saç, saç çykdy, dyrnak çykdy, her zat çykýar onuň içinden. Bu adamlar ne, näme ýemeli? Ine, sorar. Näme ýesin bu halk? Laşka. Obyçny laşkalar. Laşkany alyp ýediňmi, sroky geçen eriýän laşka. Ine ýakynda meniň özümiň, özümiň ine akdym. Näme ýedirdiňiz dedim. Gidip magazinden laşka alyp ýedirdik dedi. Nahar, ýemek bişiripdiler. Çaga slaby. Çaga ene sütüni emip bilmedi. Immuniteti düşük çaganyň. Azjyk bir zat bolsa kesel bolýar çaga. Slaby ýe, dogry düzgün ýa puluň bolsa hem Türkmenistanda alyp ýer ýaly dogry düzgün zat ýok. Indi şunlara Türkmenistanyň içi. Ine şu ýagdaýda hazir. Dogry. Tamamlaýalyňmy? Ine ildeşlerimden şeýle kommentariýalarda ýazyp geçerler. Şunuň ýaly, şunuň ýaly etlerden, ýaňky Malika hanymyň aýdyp berenlerine ine şu ölen mallardan kombinatlara alyp gidip, ýaňky firmalar, ady belli firmalar al gidip kolbasyny önüm kolbasa önümleri, et önümleri edýärler. Şulardan bilgileri bolsa ýazsynlar. Ýazsynlar. Munuň ýaly edip halky genoside sürüklemeli däl. Çagalar, ýagny çagalar näme? Bizleriň gelejegimiz çagalar. Zaten çaga dogry düzgün bir pitaniýasy ýok Türkmenistanda. Muny hem ýedirip, infeksiýa çagalary görse, ine şunuň ýaly aryk-aryk Yani bu çagalar. Çagalar yiyecek. Ne doğru düzgün süt var Türkmenistan'da. Kez yani aydyşı, Malika hanım aydyşı ýaly e, hor inekler. Kesel. Malika hanım var mı koşmak istediğiniz bir zatlar? Soňunda jemleýdi. Malika hanym mikrofony açyp berme işi bar ýa. Öyle bar. Meniň aýtjak zatlarym ýok. Gaty özüňize gowy serediň. Esasan hem şu tomus aýlary infeksiýalaryň iç iç kesel içege ýokanç infeksiýa keselleriniň iň ýaýraýan döwürleri edil şu wagtlar tomus aýlary. Suwlaram gaýnatman içmäň. Çagalaryňam berýän zatlaryňyza gaty üns beriň. Ýuwup-ýuwup, gaýtalap ýuwup-ýuwup onsoň beriň. Çüýşäňizem şoň ýaly. Süýt guýup beren çüýşäňiz bolsun, emzikli bolsun, gaýnadyp, onsoň hökman gaýnadyp, ondan soňundan beriň. Iýdirýän iýmitiňizem şoň ýaly daşarda işte siňek gonup duran, gonaýjak ýerlerde çemçesi, ýenesi, çaşkasy, tarelkasy, oň ýaly zatlary goýmaň. Galanam bolsa gowy edip gaýnak suwda ýatyryp ýuwup onsoň beriň. Ine meň maslahatym şeýleräk. Biram ýaňky ýaly içi geçme keselleri bolanda köpräk židkost beriň. Bolnisalara baraňyzda-da ýer ýok bolsa ony öýüňde-de öňüni alyp bolýar. Eger eýýäm ýaňy başlanyny bilseňiz, öňüni öýde-de alyp bolýar. Ýagdaýy baranda-da näme gospitallara baranda-da ýer ýok bolsa, pul berip bilseň seretmeýän bolsa, ýene-de oçura durup 5-6 sagat onuň priýomny nemesinde garaşyp oturjak bolsaň 5-6 sagatda-da ýam çagaň boljagy bolýar. Şonuň üçin hem öýde-de özüňiz seredip bilersiňiz. Ýaňy bir içi geçip başlasa momentalny ýaňky köpräge židkost berýäňiz apteklarda bar bolsa bir wagtlar regidron diýip bir paraşok bardy. Şo paraşokdan suwa bir litr suwa edip berýäňiz bir bir paçkasyny. Ondan köpräk suwuklyk bermeli, köpräk bermeli. Ondan birem şu iç geçmede naryň suwy bar bolsa, goýy görnüşi bar bolsa, ony ýaňky gaýnap soň sowadylan suwa garyp bermeli. Başga ýagdaýlarda-da ýaňky bürünji gaýnadyp, şoň suwunam içirseňiz bolýar, içiňi gatadýan zat, ýaňky iç geçmäniň öňüni alýan zat. Onnoňam apteklerde bir wagtlar nemeler bardy. Bilemok häzirki döwürde haýsy dermanlar gelýär, haýsy ýurtlardan gelýär. Ýöne o döwürlerde, meň döwürlerimde Orsýetden gelýärdi. Lewometsitsin diýip bir derman bardy. Onsoň Furzolidon diýip bir derman bardy. Sulgin diýip bir derman bardy. Iç geçmeleriň öňüni alýan. Biram naryň gabygy zady satylýan bolsa, şo gabygyny gaýnadybam, şoňam suwuny berip bilersiňiz. Men indi şeýleräk maslahat, esasy köpräk suw bermeli. Židkost bermeli. Diňe suw içirmeli däl-de, židkost bermeli. Ýaňky naryň suwuny gaýnadyp berersiň, bürünjiň suwuny gaýnadyp berersiň. Içigi geçip gaýtaryp ýatan bolsa hiç zat iýip, onda towugy gaýnadyp, şoň suwuny azjyk duzlurak duz atyp, şorrak edip berersiň. Suwuklyk içinden suwuklyk, ýaňky öýjüklerden bar suwuklyk çykyp gitmez ýaly, saklar ýaly duzly zatlar näme üçin berilýär? Şol öýjüklerdäki suwlar çykyp gitmez ýaly saklaýar öýjükleriň arasynda suwuklyk durýar. Adamyň organizmi 60 prosenti suwdan durýar. Suwdan suw suwuklykdan emele gelýär. Şonuň üçin hem şol organizmdäki suwuklyklary saklamak üçin ýaňky duzlurak zatlar berilýär, suw suwuklyklar berilýär. Ine şu zatlary maslahat berip biljek men watandaşlara. Öyle çarez şu ýerde ýaňa derman almaly dediňiz-de dermanlar bar şunuň ýaly diýip geçdiňiz. Ýöne häzir Türkmenistan içindeki habarlara görä dermana apteklarda derman ýok diýýärler. Agtaryp agtaryp tapyp bilmän zordan şu kapelni zatlaryny glýukoza zat aldyk diýdi. Ýagny ýazan darylary dermanlary tapyp bilmeýärlermiş. Derman ýok. Gytçylygy bar, derman gytçylygy. Ýokdur, ýokdur. Ýokdur. Ýene bir näme bar, şuny hem aýdyp belläp geçin. Gawun garpyzlardan hem keselçilik barmyş hazir. Şulardan hem garnaryk bolup otyrmyşlar. Çünki näme bu? Pestisid. Aha. Hem azot hem howanyň yssy bolany, yssynyň aşagynda durany üçin şu gawun garpyzlardan hem köp keselçilik bar diýýärler. Hmm. Bolýa onda Köp sag boluň Reçaliýewa beren maslahatlaryňyz üçin. Malika hanym sizem informasiýalaryňyz üçin köp köp sag boluň. Ildeşlerimizden şunuň ýaly zatlary bilseňiz habar beriň, aýdyň, halkymyzy göz göre genoside ugratmaýalym. Sag boluň gelenleriňiz üçin.